Gepleyer Azatlyk Radiosyny. Eferde salam dogan atly gepleşigimiz 8-nji mart halkara aýallar gününe gawat gelen şuňky gepleşigimizde aýallaryň maşgala durmuşynda raýdaşlygy, arkalaşyga we hormata zerurlygy we muny gadanmagyň ýollary barada gürrüň ederiz. Hemişeki mihmanymyz Saglyk programmasynyň we Progress fondunyň esaslandyrjysy Aýnawat Ýaýlymowa. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Aýnawat salam. Salam Gözel. Aýallaryň we erkekleriň arasyndaky gatnaşyklar birgiden düýpli we ownuq pursatlardan düdülýär. Jüwüdiň durmuşynyň maşgalanyň sagdyn we bagtly bolmagy dürli şertlere bagly bolýar. Maddi üçinçilik, saglyk we howpsuzlyk ýaly esasy şertlerden başga da ýene näme zerur siziň pikiriňizçe, siziň öz şahsy pikiriňiz? Senin Gözel, biz adada jeňelle ýekelikde ýaşamyk. Elbetde awtoritar hökümetli şeýle izolirlanan adajyň döremegine ilinen elýän edýär. Biz jemgyýetde ýaşaýat we jemgyýetimizdäki bolan şertlerde bagtymyzy gözleýät. Şahsiýet bolup kemale gelýät, maşgala urýat. Kada öwrülen korrupsiýada bagtly bolmak gatykyn mümkin näme diýip pikir edýän. Döwletiň hyzmatlarynyň peýdalanyny üçin sen şuň hem para bermeseň, ertesi sen para bermeli bolýan. Korrupsiýa adalatsyzlygyň esasy. Korrupsiýa adamyň ömrüni gysgatýar, şart wagtyndan öňgarýar. Jemgyýetimizdäki ýokary derejedäki korrupsiýa we adalatsyzlyk maşgalat gatnaşyklaryna aralaşýar. Adamyň tebigatyndan adalata we hakykata umtylmak bar. Bir düýüm çörek bilen sen bir galýan, sen adam ýaly ýaşaňok, öseňok, hökümet tarapyndan şertler döredilmese, sosial ykdysady şertler bolmasa, bagtly bolmak kyn bolýar. Şutaýda bir zady belläsem elýär, dünýäde adamyň ösüşini ölçüyen indeksden Türkmenistan'ın adamın ösüşü 7.5 derecede. Çağlarımız bolsa öz potansialini ulanıp bilen okdip belleniliyor. Adamın ösüşü yok yerine yurdun potansiali bar demek ne doğru oluyor. Maşgalak dalarynyň deň bolmagy, birek-biregine raýdaş bolmagy, arkalaşygyň bolmagy näme derejede zerur we munyň üçin näme etmeli adamlar? Ilki bilen bagtly durmuş üçin hormatyň, deňligiň, raýdaşlygyň zerurdygyny düşünmek. Şunu düşünýänleriň öýlerini erkin alyp barmagy zerur bolýar. Jemgyýetimize adamyň gymmaty, ähmiýeti pes derejede şu wagt gynansak da, hökümetiň hereketleri, etmeýän işleri, zorlugy esaslanýan siýasaty muňa suwutnama. Awtokratiýada zorluksyz, agressiv däl kommunikasiýa we refleksiýa ýaly endikleri özüňde ösürmek kyn, ýöne mümkin. Awtokratiýa türkmen dilini ýaman zaýalady şu wagt. Dilimiz adamkärçiligini ýitirdi. Awtokratiýa ölümüň gury manysizligi bolýan, türkmen dilini nüansly zatlar barada görüň etmek kyn bolýar. Türkmen dilini ýakymsyz, beýnini weýran edici propagandanyň dilinden adamlaryň gatnaşyklaryny günne ulanýan typaçylygyň ýasama däl ýakymly dile öwürmek üçin kän işler geçirilmeli. Birinji adym men pikirimçe öz diýen zatlaryna ulanýan sözlerine kontrol etmek. Indi şu wagt men bilýäsim elýär, dilimiz gödökleşdi, agressiýanyň guralyna öwrüldi. Zorluksyz kommunikasiýa üçin esas tory men aýdýan zatlaryň başga adamyň duýgularyna, mertebesine nähil täsir edýär. Biz şeýlere zatlar barada söhbet etmeli. Men pikirimçe ähli özgörüşler senden başlanýar. Sen içki dünýäňde uly işiň esasyna başlanýar. Maşgalada deňligiň, hormatyň bolmagy üçin näme etmeli? Nähili şertler, nähili ädimler zerur siziň pikiriňizçe? Sözden başga adamlar herekete geçende misal getirseňiz, bir modelini suratlandyrsaňyz. Bu soru gat şyrşyrymly ilkinji adımlar barada. Bunu bir näçe iş, kän işler geçirilmeli. Jemgyýet derejesinde, şahsiýet derejesinde. Men şutaýda bilýäsim elýän ilkinji zat raýdaşlyk näme? Diňe maşgalada däl, diňe gyz ene bolanyna däl, umman durmuşda aýal gyzlaryň deňligine raýdaşlyk görkezmek möhüm bolup durýar. Biziň jemgyýetimizde awtokratiýa şu wagt inelen kultuny öňe sürýär. Bu ýaman ziýanly düşünje. Her adamyň çagasyz, çagaly durmuşa çykan çykmadyk aýal gyzyň gymmaty mertebesi bar. Aýal gyz reproduktiw köpelmek funksiyasy bilen ketgitlenlenok, erkek adam gazanj etmek uky bilen ketgitlenlenok. Adam bu bir şyrşyrymly janlar. Ýöne şu awtokratiýada şeýle şyrşymlygy, köpdürlügi ýeri ýok.
ähli zat primitiv gödök bolýan, zulum kadalaşýa, maşgala we jemgyýet durmuşy ýaman garyplaşýa. Bu bolsa awtoritar hökümetiň maksat marady. Автократия atomizasiýa getirýän, sen ýekelenýän we kollektivleň hereketi ähli mümkinçilikler aradan aýrylýan. Başgaça pikirlenýärmi? Diýmek saňa türkmen jemgyýetinde yer ýok. Hatda saňa hökümet sen inni türkmen hem dälik bilýän. Şuňda mühim ädim bolup durýar, aýdaşlyk görkezmek, hem başgaça pikirlenýän adamlaryň giňişligi, dörenegi wajyp bolup durýar. Bu ýol sosial mediada bolsun, durmuşda bolsun, men şolary ilkinji ädimler diýip bellerdim. Hem aýalyň we erkegiň islegleri, hajatlary, pikirleri işte we öýde deň derejede kabul edilmeli. Ay sen gyýda ýa-da sen oglanyna erkekde diýip bahana tapmak peýdasyz we ziýanly düşünjeler diýip pikir edýän. Hormatly radio dinleyijiler, salam Doğan atly gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Onu men Gözel Hudaýberdiýewa we Saglyk programmasynyň Progress fondunyň esaslandyrjysy Aýnawat Ýaýlymowa bilelikde alyp barýarys. Şuňky temamyz aýallaryň we erkekleriň maşgala durmuşyndaky raýdaşlygy. Maşgala agzalarynyň, aýallaryň hem erkekleriň hem beýleki maşgala agzalarynyň raýdaş bolmagy bilelikdäki durmuşyň hiline nähili täsir ýetirýär siziň pikiriňizçe? Yanka aydınlanma esaslansak tesiri gaty yaman uly. İlki bilen bizim aýdýan zatlarymyz, hereketlerimiz durmuşdaky tesirini analiz edip bilmek gaty wajyp bolup durýar. Analiz ýanym näme? Daşty görekdäki bolup geçýänlere öz-özüňe alaman analiz berip bilmek. Gaharymyzy biri-birinden çıkarman, gaharyň konstruktiv ähengde sosial ykdysady şertlerde gözlemek gerek. Özüňe men atam, kakam nähili kaka bolupdyrlar. Men mamam, ejem nähili eje bolupdyrlar. Hökümet taňa näme berýär? Sen öz jemgyýetiň üçin näme edýän? Şular ýaly soraglar jemgyýetimizde gallanmaly diýip pikir edýän. Umuman söz azatlygynyň hem ähmiýeti bar şu meselede. Men pikirimçe esasy problema türkmen maşgalalarynda şol söz azatlygynyň hem deňligiň ýoklugy sebäbi adamlara bolup duran ýagdaýy agzamagam gadagan. Sowuşu sizin diýenleriniz ýadygarlyğa jemgyýet derejesinde de, bu hökümet derejesinde däle, ýöne şu jemgyýet günnelik durmuşda bir adamyň öňe çykyp şeýle edilmeler, bu kada bolmalar, bir şeýle durmuşda bir şeýle jemgyýetde ýaşamalar, biz başga zorluksyz parahatçylykly usullary ulanyp öňe çykyp başlana adamlar tapawdy ýok, aýal bolsun, erkek bolsun, onu şonu biz bir ütgeşmeler barada, özgörüşler barada gürün edip biler. Manili özgörüşler barada. Dürli ýurtlarda öz bolşly maşgala däpde sorlar bolýar. Türkmen jemgyýetindäki maşgala modelini alyp görsek, onuň nähili aýratynlygy, maşgalanyň sagdyn we berk bolmagyna oňyn we erwet täsir etdirip biljek nähili öz bolşly taraplary bar siziň pikiriňizçe. Bilensekde bizi şu wagt däpde sorlar döwrewaplyga, progressa garşy ulanylýar. Erteklerde jadygoý taýarygyny ýetirip ähli zady gowlanýan bolsa, ýagşy işler üçin ulanýan bolsa, Türkmenistany hökümetiň taýarygy nirädäki ähli zat guruya ýetip gidýär, ýolýa, manisiz bir zady urlýar. Bizim gymmatly öz bolşy däpde surlarymyz repressiýalar üçin ulanylyp, ýoýulyp автократияда manisini ýitirýär. Umuman türkmen maşgalasyna awtoritar patriarhat modeli giňden ýaýran. Gyzykly ýeri bu bir ken adamyň bilim derejesine bagly zat däl. Bizde çağalykda goýulan nastroykalar gaty güýçli mexanizmler. Onun saplanmalyk üçin gaty gowy şertler bar, amatly şertler. Meselem herimiz goşa pikirlige baş goşýar durmuşymyzy. Türkmenistanly bolup, Türkmenistan barada söhbet edemizde, Türkmenistanyň meseleleri barada söhbet edemizde bir goşa pikirlige baş goşýar. Öz-özümizi köşeşdirip hereketsizlige we öwrenilen ejizlige, abuçyny bespomощность öwrenilen ejizlige ýetirýär. Ilimden gelýän zat ýok diýip oturýar. Türkmenistany ähli zat gowy diýip çağalarymyz bir tarapa bilet alyp daşary ýurda okumany berýär. Ýaş maşgalanyň öz geljegini özüçe kethitlemegi üçin nähili şertler derur. Hem ýurtdaky hem jemgyýetdäki şertler nukta nazaryndan öz başdak bolmagy mümkinçiligi barmy? Biz siyasi, ykdysady, sosial faktorlar barada, fon barada ken gurumduş geçirýär. Men pikirimçe biz öz medeniýetimiz barada da ken bir söhbet açmaly, gymmatlyklarymız barada. Hökümet kollektivizm, kollektivleýin pikir ediş gymmatlyklaryny öňe sürýär.
şuat munun olsa gowy we erwet taraplar bar. Hökümet sana sen ilki bilen maşgalany ýyly kanagatlanýar diýer, seni şahsiýet hökümine kabul eden ok. Sen pikirleň onu gyzyklandyran ok. Toýlarymyzyň gurnulmagy muňa mysal, hökümetin awtoritar nastroykalary bizi il näme der diýip ýaşadýan, özü bolsa, hökümetin özü bolsa ilatyň we halkara jemgyýetçiligiň diýenlerini eşitmezlige salýa äsgeren ok. Ýöne durmuşda agyr ýagdaýa düşen geline ýa-da ýaş adama hiç bir kollektiv düşünjeden peýda ýok. Garaşsyz bolmak individualist diýmegi aňladan ok. Sen ilmidama başga adamlara garaşly bolýan durmuşda. Her adam öz garaşsyzlygyny kesgitleýär, şahsy çäklerini belleýär. Adamyň muny öwretmese de muny onuň maşgalasy medeniýeti kesgitleýär. Seni kakan okudyp, öýürüp, jaý alyp iş tapyp bersinmi, gaýnyň sana näçe çagy haşan etmeligini aýtdynmy? Ýene bir mysal, ýaşly aýallaryň düşen ýagdaýlary. Olar barada toksik garaşlar we olara bolan garaşlyk. Olaryň diňe mama we ene bolmak statusy barada biz söz açmaly. Bizde enatalar altyklaryny gowy görýär diýip çagalaryny enelerine taşlap etmek uly we agyr mesele we enelere, mamalara täsiri gaty uly bolýar. Hökümet şu ýankaýda milli däpde sury öwrenip, ähli-zady maşgalanyň üstüne ýükledi. Döwlet institutlary işlänok, ene bolup ýekallyňmy, garra adam bolup ýekallyňmy ähli-zady maşgala çözmeli, oňa soňurmasada. Gepleyer Azatlyk Radiosu eferde Salam Dogan atly gepleşigimiz nowatdaky sanymyz maşgala durmuşynyň sagdynlygy we bagtly bolmak üçin zerur şertlere we raýdaşlyk meselesine bagşlanýar. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi bolup barýaryn hemişeki mehmanymyz Saglyk programmasynyň we Progress fondunyň esaslandyrjysy Aýnawat Ýaýlymowa. Türkmen jemgyýetinde köplenç aýal gyzlar öz ykbalyna we isleglerine eýe bolup bilmeýän ýaly görnýär, köplenç alaçsyz görnýär. Aýal gyzlaryň öz durmuşyny we öz haklaryny eline almagy, şahsy durmuşyny goramak üçin siziň pikiriňizçe nähili pädkelçilikler bar, nähili mümkinçilikler bar Türkmenistanda? Öwrülen ejizlik bu автократияның dayanjy. Авторитар dolanyş sana sen özüňi umurma, durmuşyňy biperway garap, gatnaşman, görüşmän, tomoş edip geçirdiýe. Öwrülen ejizlik bu kyn ýagdaýdan çykmaga synaşmadlykdyr. Sebäbi geçmişdäki kynçylyklar автократия sana ejizlemeni öwretdi. Adam gowy we yaramaz şertlere kaýl bolup ýaşap bilýär. Esas soru özüňe bermeli soru, sen şunuň ýaly durmuşa münasipmi? Esas päsleçiliklerin biri elbetde syýasy, sosial, ykdysady gatnaşyklardan başga adamyň öz aň düşünjesi bolýar. Sen öz düşünjelerini, hereketlerini analiz berip başlamaň gowy bir ädim. Aýallaryň din hukuklugyny biziň hökümetimiz gazanmady. Soňky 30 ýyllyk hökümetiň syýasaty aýal gyzlaryň umuman adamyň mertebesini pise düşürdi. Adamyň ösüşine uly göwet bolýar. Aýal gyzlaryň din hukuklugy, din mümkinçilikleriň döremegi ýygy işler görüşüň netijesine gazanyldy. Sen şol görüş barada öwren tarih kitaplar, kenra okup we görüşi alyp baran aýal gyzlar we olara raýdaşlygyny görkezen erkek adamlar barada öwren pikir alyş. Sana bir ömür berilýän, men yerime başga biri görüşür diýip oturmak hiç hili netije bermez meň pikirimçe. Ýene bir zady soňuna biläsim gelýän, gözel okuly bilimli Türkmenistanly ýaşlaryň, aýal gyzlaryň öz jemgyýetindäki ýagdaýlaryna göz getirip, düşünüp manyly işleri geçirmeli we raýdaşlyk görkezmegi möhüm bolup durýar. Aýnawat iň soňunda da biziň bu gepleşigimiz 8-nji mart bayramçylygyna gawat efire gidýär. Şu pursatdan peýdalanyp Türkmenistanly aýal gyzlara aýtjak zadyňyz barmy? Elbetde, gözel. Men dinleýijileriň ählisiniň 8-nji mart bayramı bilen gutlasym gelýän, gutlaýan goý her tort güller bilen bir hatarda aýal gyzlarymyzyň bilimi, saglyga bolan el ýeterligi, olaryň aýlyklary, işte bolan mümkinçilikleri, yüz bolýan stereotipler ýaly meseleler galdyrylsan. Aýal gyzlar hiç kimin hiç ýerde bedegi däl. Olar öz durmuş ýoluny saýlamaly, okumaly, kär edilmeli. Biz bolsa jemgyýet bolup her gyzjagazyň, gyzyň, aýalyň öz maksat muradyna ýetmek üçin, bagtyny tapmak üçin hupsuz, gorkusuz gurşawy öğretmeli.
şular üçin görüşmeli. Sag bolan Aýnabat. Selam sağ olun özel. Hormatly radio dinleyijiler, siz Salam Dogan atly gepleşigimiziň nowatdaky sanyny dinlediňiz. Saglyk programmasynyň we Progress fondunyň esaslandyrjysy Aýnabat Ýaýlymowa bilen bilelikde maşgala durmuşynyň sagdynlygy üçin zerur şertler we raýdaşlyk meselesiniň ähmiýeti barada gurrun etdik. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdi alyp bardym. Ýene-de efirde duşuşýançak hoş sag bolun.